Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Prezident ýokary wezipeli resmiler bilen geçirýän sanly video maslahatlary köpeltdi. Soňky maslahatda käbir döwlet edaralaryny üýtgedip gurdy. Inni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sanly video aragatnaşyk arkaly günnügün aşa maslahat geçirýär. Iň soňky sanly video maslahat 29-njy ýanwarda geçirildi. TDH-nyň maglumatlaryna görä onuň dowamyna durmuş ykdysady meselelere garaldy. Köp sanly döwlet edaralary üýtgedip guruldy. Bu sanly maslahaty ministrler kabinetiniň agzalary gatnaşdyryldy. Şonun bir gün ozal 28-nji ýanwarda prezident Berdimuhammedow ýokary wezipeli resmiler bilen ýene-de bir sanly video maslahat geçiripdi. Onuň dowamyny oba hojalyk pudugyny ösdürmäge gönükdirilen we aýdylýan çäreler maslahat edildi. Sanly video maslahaty ministrler kabinetiniň käbir orunmasarlary hem-de vilayatlaryň häkimleri gatnaşdyryldy. 28-nji ýanwarda sanly maslahatyň dowamyny döwlet başlutany her vilayatyň häkimine aýratynlykda oba hojalyk pudugyny edilmeli işleriň ähmiýetini düşündirdi. 29-njy ýanwarda geçirilen sanly video maslahaty prezident Berdimuhammedow köp sanly döwlet edaralaryny üýtgedip gurdy. Prezident oba we suw hojalyk ministrligini daşky gurşawy goramak we yer serişdeleri baradaky döwlet komiteti bilen birleşdirdi. Olaryň ikisine derek oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligini döretdi. Şeýle-de Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komiteti döredildi. Hidrometeorologiýa baradaky milli komitet täze oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligine berkidildi. Senagat we kommunikasiýa ministrligi döredildi. Senagat demir ýol we awtomobil ulaglary aragatnaşyk ministrlikleri deňiz we derýa ulaglary döwlet gurulugy Türkmen howa ýolları gurulugy täze döredilen ministrlige berkidildi. Toplumyň ähli kärhanalarynyň ýeçiligi üýtgedildi. Olar paýdarlar jemgyýetine öwrüldi. Olimlar Akademiýasynyň Magtumulu adynaky Dil we Edebiýat institutu bilen Milli Golýazmalar institutu biriktirildi. Olara derek Olimlar Akademiýasynyň Magtumulu adynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar institutu döredildi. 24-nji ýanwarda Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan hökümete ýakyn çeşme ministrlikleriň birleşdirilmegi bilen iş orunlarynyň düýüpli kemelýändigini habar beripdi. Galbertide Berdimuhammedow Türkmenistanyň ruwaşlygyň watana atlandyrylan 2019-njy ýyla geçip soňky bir aýyň dowamyny adyndan 12 gedek ýokary wezipeli resmiler bilen duşup maslahat geçirdi. Inni prezidentiň geçirýän duşuşuklarynyň hatyryna täze bir adalyga goşuldy. 21-nji ýanwardan bäri Berdimuhammedow hökümet resmileri bilen mendilara geçirýän ýygnaklaryny sanly video aragatnaşyk arkaly geçirýär. Türkmenistanyň siýasatyny ýygyrlaýan synçylar prezidentiň täzelikde ýola goýan sanly video aragatnaşygynyň mazmunyny onuň mundan ozalky video şekilli iş maslahatlaryndan tapawudyny gyzyklanýar. Berdimuhammedowyň öýüdi hem mundan beýlek sanly video aragatnaşyk arkaly geçirýän ýygnaklarynyň ozalky video konferensiýalardan tapawudyny ma'lum etmedi. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny efire berilýän gepleşiklerde de täze sanly gatnaşygyň öňkü video konferensiýalardan tapawudy barada halk köpçüligine maglumat berilmeýär. Döwlet medeniýeti sanly ýynaklarda prezidentiň gol çekýän kararlarynyň destine ýygynaga gatnaşýan degişli ýokary wezipeli resminiň dikkatyna ýetirilýändigini buýsançlyk aýtalaýar. Soňky döwürde Türkmenistanyň döwlet medeniýetyne ýurdun ykdysadyýetyniň, syýahatçylygyň, bank we maliýe ulgamynyň sanly häsiýeti eýe bolýanlygy tekrarlanýar. Teleradio kanallarda we medeniýetde sanly ykdysadyýet, sanly syýahatçylyk, sanly video aragatnaşyk, innowasiýon ösüş ýaly sözler ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanda häkimetleriň VPN tiltimlerine garşy girden çäklendirmeleri öz güýjünde galýar. Hemmeler telefonlarda VPN tiltimleriniň pitiklenmeginden şikaýet edýär. Ozarlar käbir VPN tiltimleri adaty işlärdi. Olara aýlyk $10 satyn alyp bolardy. Ýöne indi werin hatda Google Play hem pitikli diýip Azatlyk Radiosunyň Aşgabatdaky habarçysy 30-njy ýanwarda maglumat berdi. Onun sözlerine görä ozarlar telefon usturlary isleg bildirýän ýaşaýjylaryň telefonlaryna VPN gurnap berýärdi. Ýöne indi olar hem şeýle hyzmatlary hödürlemegi betetdiler. Türkmenistanda raýatlaryň erkin internet ulanmak mümkinçiliklerine girdilen çäklendirmeler ulanıcılary bu ýagdaýdan çykalga gözlemäge iterýär. VPN Compare neşriniň maglumatyna görä 15-21-nji ýanwar aralygynda Türkmenistanda internetden VPN tiltimlerini gözleýänleriň sany 577% artdy.
etdi. Ýatlatsak 17-nji ýanwardan başlap türkmen häkimetleri ýurtda VPN tilsimleriniň ýysyny güýçli depginde baglap başlapdy. Bu barada Azatlyk Radiosy bir hepde gowrak wagt mundan ozal maglumat çap etdi. Galibertede tutuş dekabr ayının dowamında ýurdun çäginde internetiň tezligi juda pes boldy. Sonda VPN ulanjylarynyň zerur tilsimlerden peýdalanmak mümkinçilikleri bökdildi. Eýýän bir aýdan gowrak wagt bäri internet aratnaşygynyň ýagdaýy gaty yaramaz. VPN hyzmatlaryndan peýdalanmak mümkin däl diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 4-nji ýanwarda habar beripdi. Britan nesiri Türkmenistanda VPN tilsimleriniň çäklendirilmegi bilen bagly 20-nji ýanwarda çap eden maglumatynda ýurtda Google Play'in petiklenmegi bilen VPN gözleýänleriň sanynyň juda artandygyny habar berýär. 2019-njy ýylyň 15-nji ýanwar 21-nji ýanwar aralygynda Türkmenistandan biziň saýtymyza girenleriň sany ondan ozalky hepde bilen deňeşlerinde 577% ýokarlandy diýip VPN tilsimleri barada maglumat çap edýän VPN Compare nesiri ýazýar. Maglumatda Türkmenistanda Facebook, Twitter, Vkontakte we Odnoklassnik ýaly sosial saýtlaryň petikli saklanýandygyny üns çekilýär. Ýöne düşbe türkmen ulanjylary VPN hyzmatlardan peýdalanmak arkaly şeýle çäklendirmeleri böwüp geçmegiň höddesinden gelip bilýärdi diýip nesir ýazýar. Nesir Türkmenistandaky VPN çäklendirmeleriniň golaýda Aşgabatda golaýlan güýçli şemal ýa-da türkmen owan terhidindäki howpsuzlyk şertleri bilen iltesikli bolmak ähtimallygyny aradan aýyrmaýar. Türkmenistanda diň bir sosial torlar däl, eýtem hat alışmak üçin ulanylýan WhatsApp, Telegram ýaly messengerler hem petikli saklanýar. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň we Türkmenistan barada objektiv habarlary çap edýän beýleki garaşsyz nesirleriň web saýtlary ýurt içinde petikli bolmagynda galýar. Türkmen resmiýetleri ýurtda internetde girdilen çäklendirmeleri reddetýär. Dünýäde söz beýan azatlygynyň ýagdaýyny synlaýan Freedom House, Human Rights Watch ýaly hukuk goraýjy toparlar özleriniň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistanda internetiň ýiti çäklendirilmegini tanqid edýärler. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Şu günler Aşgabatda saqqal goýberýän adamlara garşy görülýän çäreler gaýtadan güýçlendi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň atlandyrylmasyzlygyny soran habarçynyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagt ýurdun howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ýüzüne diňe uzyn däl, eýse bir günlük gyrçy saqqaly bolan adamlary we ýaş oglanlary hem saklaýarlar. Organ işgärleri saklan adamlarynyň resmi namalaryny we telefonlaryny alýarlar. Olar adamlary açyk meýdançyda ýa-da başga ýerde sakkalyny syrmaga mejbur edýärler. Şondan soňra olaryň resmi namalaryny we telefonlaryny ýzyna berýärler diýip habarçy belledi. Habarçy ýurtda ýaşaýan käbir etnik adlyklaryň öz däp desurlaryna görä, mysal üçin ermenileriň ýas tutan döwründe sakkallaryny syrmaýandygyny hem ýatladýar. Ýöne ol türkmen häkimetleri tarapyndan bulara garşy eglişiň edilýände ýa-da edilmeýände barada häzirlikçe maglumatyň ýokdugyny hem belleýär. Şeýle-de habarçy howpsuzlyk gullugynyň işgärleriň şäheriň dellekhanalarına aýlanyp, delleklere saqqal syrmak bilen bagly hiç ýyly işi amal etmediligi duýdurandygyny hem aýtdy. Organ işgärleri delleklere oglanlaryň saç sakkalyny nagyşly, çydykly stilde almadylygy hem duýdurypdyrlar diýip habarçy belledi. Azatlyk Radiosu Aşgabatyň dellekhanalarının biri bilen habarlaşyp, jogapkär işgärlerden özleriniň sakkallary nagyşly, çydykly stilde alýandygyny ýa-da almaýandygyny sorady. Anonim şertde maglumat beren jogapkär işgär şäherde sakkally gezmegiň gadagandygy barada özüniň hem habarlydygyny, ýöne müşterileri dürli görnüşdäki hyzmatlary hödürlemegi dowam etdirýändiklerini aýtdy. Biz müşteriniň islegine görä onuň sakkalyny aýrýarys ýa-da oňa dürli stilde düzedüş girdýäris. Ýöne müşteriniň munyň bilen şäherde nähili gezjekdigi onuň özüne bagly. Sebäbi bu müşteriniň öz gelin netijesidir diýip
belikana işäri aýtdy. Aşgabatda sakkal goýberýän adamlara garşy gözegçiligiň güýçlendirilendigini Kronika Türkmenistan neşri hem ýakynda habar beripdi. Polisiýa işgärleri sakkalyny sıyırmadyk ýaş adamlary polisiýa merkezlerine alyp gidýärler. Olar köplenç adamlary para bermäge mejbur edýärler. Polisiýa işgärleri saklanan adamlara diňe 100 manat berseler goýberjekdiklerini ýoksa olara jerime saljakdyklaryny aýdýarlar diýip neşir 25-nji ýanwarda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda murt sakkal goýberýänlere, namaz okuyanlara basyş edilýändigi, şeýle-de türkmen häkimetleriniň ýurduň ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän şahsy düzüme dini ibadatlary berjä etmediligi tawşyrýandygy barada Azatlyk Radiosy ençeme gedek habar berdi. 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň Daşow we Lewap welaýatynda namaz okuyan we il içinde dini agdayan adamlaryň soragy çekilýändigine, polisiýa işgärleriniň we milli howpsuzlyk gulluklarynyň ilata aşa dinçilikden saklanmagy maslahat berýändiklerini Azatlygyň habarçylary gurrun berdiler. Şeýle-de geçen ýylyň fevralynda Daşowda howpsuzlyk gullugynyň işgärleri namaz okuyan ýa-da meçhide gatnayan adamlary soragy çekip olardan namaz okumazlygy talap edip sakkallaryny sıyrypdylar. Dünýäde din azatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalarynyň ýaýradýan ýyllyk katawatlarynda Türkmenistanda hökümetiň ähli garaşsy dini hereketlere şüpheli garaýandygy we dinçilere ýurduň içinde hem daşynda berk gözegçilik edýändigi bellenýär. Beýle bir tarapdan geçen ýylyň oktyabr aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow The Muslims 500 adly dünýäniň iň täsirli musulmanlarynyň sanawyna girdildi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com.